Çiýanyň ýadan hikayeti. Bir bar eken, bir ýok eken. Gadim zamanlarda tomsyny guruk, gyşyna bolsa ýyly geçýän bir tokoy bar eken. Bu tokoyda hemme adamyň düşünjesine hormat goýýan bir padşa bar eken. Tokoyuň padşasy bolsa ýolbert eken. Ol ýerde hemme kişi parahat durmuşda ýaşaýar eken. Günlerde bir gün padşa ýolbert tokoy ýaşajylarynyň arasynda bir beýatleşik gurnajakdygyny aýdypdyr. Ýolbert beýatleşige gatnaşmak isleýän hemme kişini bu beýatleşige gatnaşyp biljekdigini aýdypdyr. Bu beýatleşik hikaýa aýtmak beýatleşik eken. Aýdyp beriljek hikaýa dinleýijilere öwüt ündö beriji hikaýa bolmaly eken. Padşa ýolbert hemme kişiniň hikaýasyny dinläp, birinji orny özüniň seçjekdigini hem aýdypdyr. Ýarışda kim birinji bolsa, padşanyň weziri bolmaga münasip boljakmyş. Beýatleşiň habary tokoyuň hemme ýerine ýaňtalypdyr. Ähli haýwanlar ýolbertiň weziri bolmagy isleýär ekenler. Olar özleriniň aýdyp berjek hikaýalarynyň gözlegine çykypdyrlar. Dalaşkärler tokoyuň akylly haýwanlaryna aýlanyp, olardan maslahat sorapdyrlar. Soňra beýatleşige gatnaşjak haýwanlar hemme taýýarlyklaryny edip padşanyň huzuryna gelipdirler. Ilk bilen owadan sesi bilen bilbil başlapdyr. Ol mülaýym sesi bilen oturan näherläni jadylapdyr. Bilbilden soňky beýatleşige gatnaşýanlaryň hemmesiniň umytlary gaçyp başlapdyr. Soňra sıçan öz hikaýasyny aýdypdyr. Hikaýany hemmeler gowurtdyr. Sıçandan soň towşan we beýlekleri öz hikaýalaryny aýdypdyrlar. Beýatleşiň netijesine garaşyp duran wagtlary ol ýere çiýan gelipdir. "Durun dostlar, men hikaýamy dinläň" diýipdir. Sıçan oňa gaharly "Bolmaz, gijag almaly däl ekeni" diýipdir. Ýolbert "Durun dostlar, belki iň gowy hikaýa-da çiýanyňkydyr, ony dinläliň" diýipdir. Çiýan padşa tawalsyny aýdyp öz hikaýasyny aýdyp başlapdyr. Şeýlek jegen bolsa ol ýolbertde netihat edip başlapdyr. Beýlek haýwanlara "Siz hem paýyňyzy alyň" diýipdir. Haýwanlaryň hemmesi gülüpdir. Olar "Hey, beýle-de bir hikaýa bolarmy?" diýipdirler. Olaryň edýän gürrüňleri çiýanyň piňine-de dälmiş. Bilbil. "Indi padşamyza akyl bermek saňa düşdümi? Nalaýy" diýen çiýan. "Şunça haýwanyň arasynda diňe sen akyllymy?" diýipdir. Ýolbert bolsa çiýany hoşallyk bilen dinläpdir. Padşa ýolbert çiýanyň hikaýasyny gaty gowy hikaýa eken. Hikaýaňdaky iş dolanyrjynyň edýän adalatly hereketi menne uly täsir galyrdy. Sen aýdyp beren zatlaryň dogry, özüm ören gowy zatlar. Soňra ýolbert beýlek haýwanlara "Ene dostlar, şu meň täze wezirim." Çiýan padşa tawalsyny aýdypdyr. Beýlek haýwanlar padşadan söz isläpdirler. Olar "Siz hikaýalara adalatly baha bermediňiz, insaply boluň" diýipdirler. Padşa ýolbert olara şu sözler bilen jogap beripdir. "Hakykat haçanam bolsa, nirede bolsa-da öz ornuny tapýandyr.